Şahir Bahar Bekçaýbanyň adyndan Desan Video Studiosynyň agdy bir işgärlerinde kiçiräjek ajaýyp sowgatlar. Ençe ýyldan bäri halka tanallyň Desan Studio üstünlük saňa. Gownajay Studio adyny aldyň. Desan Studio şowluluk saňa. Sen bilen diňledik täzeje aýdym. Joşgully çykyşy tiz wagtda goýdum. Çekilýän zähmetiň höýürini duýdum. Desan Studio üstünlük saňa. Başydyr sadyna jemlenen senne. Soňgatda täzelik döredýän günne. Şanyňa pek arzu dörendir menne. Desan Studio şowluluk saňa. Nazar berdi halipaň ugrugan ýoly. Inni bugun diňe ösüşden noly. Diliyas dünýäde awra ýal häli. Desan Studio üstünlük saňa.